Salam, Atavatan TV YouTube kanalynyň mähriban tomaşaçylary! Atavatan TV-de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 25-nji dekabryndaky sanynda. Geosky awiakompaniýasy Türkmenabadyň howa menziliniň hyzmatyndan peýdalanar. Baş Assambleýa Birleşen Milletler Guramasynyň 2024-nji ýyl üçin býujetini tassyklady. 12 müň manat baýrakly bäsleşik bäşinji ýanwarda jemlener. Arkadag topary Türkmenistanyň Kubogynyň eýesi ýaly habarlary size ýetirýäris. Mähriban tomaşaçylarymyz, geliň indi bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyş bolalyň. Geosky awiakompaniýasy Türkmenabadyň howa menziliniň hyzmatyndan peýdalanar. Gruziýa döwletiniň Geosky awiakompaniýasy Türkmenhowaýollary agentliginiň Türkmenabat halkara howa menziline 2024-nji ýylda yzygiderli tehniki gonuşlary ýerine ýetirer. Bu barada Türkmenabadyň halkara howa menziliniň resmi saýty habar berýär. Ozal hem habar berşimiz ýaly, şu ýylyň oktýabryndan Gruziýanyň Geosky Airlines awiakompaniýasynyň Ýük uçary Türkmenabat şäheriniň halkara howa menziline ilkinji ýük uçuşyny amala aşyrypdy. Şonda Geosky Airlines awiakompaniýasy Gruziýa, Hytaý, Türkmenistan, Ispaniýa ugry boýunça ýük gatnawlaryny amala aşyrypdy. 2017-nji ýylda esaslandyrylan bu ýük awiakompaniýasy esasan Germaniýa, Gruziýa we Hytaýyň arasynda ýük daşamagyň esasy bazary bolan Ýewropa bilen Günorta-Gündogar Aziýanyň arasynda iş alyp barýar. Gruziýanyň Ykdysadyýet we durnukly ösüş ministrliginiň raýat awiasiýasy gullugyň habaryna görä, Geosky uçuşlaryň sany boýunça ýurduň iň iri awiakompaniýasydyr. Baş Assambleýa Birleşen Milletler Guramasynyň 2024-nji ýyl üçin býujetini tassyklady. Dünýäniň iň abraýly guramasy bolan Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy 2024-nji ýyl üçin guramanyň býujetini tassyklady. Ol 3,159 milliard dollara deň boldy. Birleşen Milletler Guramasynyň metbugat gullugynyň habar bermegine görä, Baş Assambleýa 2024-nji ýyl üçin Milletler Birleşiginiň býujetini 3,159 milliard dollar hökmünde tassyklady. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary Antoniu Guterriş oktýabr aýynda Baş Assambleýanyň bäşinji komitetine halkara guramanyň geljek ýyl üçin 3,103 milliard dollar möçberdäki býujetini hödürledi. 2023-nji ýylda guramanyň býujeti 3,04 milliard dollara, 2022-nji ýylda 3,1 milliard dollara deň boldy. 12 müň manat baýrakly bäsleşik bäşinji ýanwarda jemlener. Atavatan Türkmenistan halkara žurnaly tarapyndan Arkadag şäheri ylham gözbaşy ady bilen şygyr bäsleşigi yglan edilipdi. Bäsleşik türkmen halkynyň Milli Lideriniň başlangyjy bilen gurlan Arkadag şäherine bagyşlanyp guraldy. Bu şygyr bäsleşigine jemi 29 goşgy kabul edildi. Bäsleşigiň hemaýatkärleri hökmünde Makul Hyzmat terjime merkezi hem-de Atavatan danyşmanlyk terjime kompaniýasy çykyş edýär. Şeýle hem bäsleşige hödürlenen şygyrlar wideoýazgy hökmünde okadylyp, Atavatan TV YouTube kanalynda, Atavatan Türkmen Instagram hasabynda hem-de Atavatan TV nokat kom saýtynda ýerleşdirildi. Şoňa laýyklykda bu bäsleşigiň ýeňijilerini kesgitlemegiň usuly şeýle görnüşde amala aşyrylýar. Emin agzalarynyň baha bermegi 20%. Atavatan TV YouTube kanalynda tomaşa edilen sany 20%. Atavatan Türkmen Instagram hasabynda tomaşa sany 20%. Atavatan TV nokat kom saýtynda tomaşa sany 20%. Atavatan Türkmenistan nokat kom saýtynda okalan sany 20%. Baýraklar birinji orun 5000 manat, ikinji orun 3000 manat, üçünji orun 2000 manat. Iki sany her biri 1000 manatlyk emin agzalaryň ýörite baýragy hem göz öňünde tutulýar. Bäsleşige hödürlenen goşgularyň wideo ýazgyly görnüşleri Atavatan TV nokat kom saýtyndan şeýle hem aşakda berlen linkden diňläp bilersiňiz. Arkadag topary Türkmenistanyň Kubogynyň eýesi. Türkmenistanyň milli ýygyndy toparynyň özeni bolan hem-de ýurdumyzdaky ilkinji akylly şäher bilen adybir Arkadag kluby futbol boýunça Türkmenistanyň Kubok bäsleşiginde ilkinji gezek ýeňiji boldy. Bu barada Janköýer nokat kom nokat tm internet neşiri habar berýär. 2023-nji ýylyň dekabr aýynyň 24-üne Türkmenistanyň Kubok bäsleşiginiň final duşuşygy geçirildi. Onda täze şäheriň adybir futbol topary Türkmennebitönümleri baş müdirliginiň Ahaly bilen güýç synanyşdy. Otuzynjy gezek geçirilýän futbol boýunça Türkmenistanyň Kubok ýaryşynyň final oýnunda Wladimir Baýramowyň topary Türkmennebitönümleri baş müdirliginiň Ahal toparyny üç nol hasaby bilen ýeňdi. Oýun Arkadag şäherindäki 10 müň orunlyk Arkadag stadionynda geçirildi. Şeýlelikde, Arkadag futbol kubogynyň baş tälimçisi, tejribeli hünärmen Wladimir Baýramow futbol boýunça Türkmenistanyň Kubok bäsleşiginde ilkinji gezek ýeňiji boldy. Mälim bolşy ýaly, 2023-nji ýylda Arkadag topary şol bir wagtda Türkmenistanyň çempionatynda hem ýeňiji boldy. Hormatly tomaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek islän habarlarymyz şulardan ybarat. Şeýle hem saýtymyzda Türkmen halkynyň Milli Lideriniň türkmen halkyna Täze ýyl gutlagy, Emin Rasseniň Aşgabatdaky baýramçylyk konserdi, Riýadda boks gijesi Ronaldo hem tomaşaçylaryň arasynda ýaly başga-da köp sanly habarlary Atavatan Türkmenistan halkara žurnalynyň Atavatan Türkmenistan nokat kom saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanynda görüşýänçäk hoş sag boluň!